Hormatly prezidentimiz Belent mertebeli mehmany mehirli bereklep Türkmenistana resmi taparlyň gelmek barada çakyly kabul eden üçin minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz Premier Minister Anwar Ibrahimyň Türkmenistana amala aşýan saparyna ýurdumyzda iki halkyň hemde döwletiň taryhynda möhüm waka hökümine garalýanyny belläp, bu saparyň Türkmen Malaziýa gatnaşyklaryny mundan meýlekde berkitmäge täze itergi berjekdigine berk ynam bildirdi. Hormatly prezidentimiz mümkinçilikden peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň Anwar Ibrahime iweren salam getirdi. Şeýle hem öz adyndan we Gahrman Arkadagymyň adyndan onuň aly jenaby Malaziýanyň ýokary başdony Sultan Ibrahime mehirli salamny we iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Dozlukly ýurdun premier ministri Türkmen topragyna bildirilen mehmançylyk üçin hoşallygyny beýan edip, Sultan Ibrahimyň hormatly prezidentimize we Gahrman Arkadagymda iweren mehirli salamny Türkmenistanyň halkyna bolsa arwaşlyk hemde awadançlyk baradaky arzuwlaryny ýetirdi. Şeýle hem premier minister Anwar Ibrahim dünýä ýurtlary bilen dostluk gatnaşyklar alyp barýan hemde oňyň beýtaraplyk syýasatyny ýygyderli durumça geçirýän Türkmenistanyň äklimon paragatçylygy we durnukly özçi üpçün etmäge gönükdirilen başlangyçlaryny Malaziýanyň dolu golly ýanlygyny we Türkmenistan bilen netijeli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäge taýýardygyny tasdiklady. Dozlukly ýurdun hökümet başdony hormatly prezidentimiziň 2024-nji ýylda Malaziýa amala aşan saparyny ýatlap, onuň dowamyna gadanlan alalyşyklaryň iki taraplyň hyzmatdaşlygy ösdürmäge kuwatly itergi berenligini belledi. Hormatly prezidentimiz ýurtlarymyzyň diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulan günden bäri iki taraplyň hyzmatdaşlygy ösdürmekde uly ýoly geçenliklerini belledi. Bilinçýäli iki döwletiň arasynda syýasy diplomatik, feodal ykdysady we medeni insan-perwer ugrlarda netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýuldy. Türkmenistan hemde Malaziýa iri halkara guramalarının çäklerini ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynda üstünlükli hyzmatdaşlyk edýärler we birek berege golluk berýärler. Feodal ykdysady hyzmatdaşlyk Türkmen Malaziýa gatnaşyklarynyň möhüm ugry bolup durýar. Şoňdan baglanykda Malaziýanyň iri kompaniýalarynyň biri bolan Petronas kompaniýasynyň ýurdumyz bilen neft gaz puwdugyny 30 ýylyň dowamyna alyp barýan hyzmatdaşlygynyň netijeli häsiýeti bellenildi. Medeni insan-perwer hyzmatdaşlyk Türkmen Malaziýa gatnaşyklarynyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Ýurtlarymyz bilim ilgamynda iki taraplyň hyzmatdaşlyk ösdürýärler. Şoňdan baglanykda hormatly prezidentimiz Malaziýanyň öňde barjy ýokary okuw mekdeplerini bilim alan türkmen hünärmenleriniň ýurdumyzyň ykdysadyetiniň dürli ugurlaryny we ähmet çekýänliklerini belläp, munyň üçin Malaziýa tarapyna minnetdarlyk bildirdi. Duşukda hormatly prezidentimiz we premier minister Anwar Ibrahim Türkmenistanyň hemde Malaziýanyň ýola goýulan gatnaşyklary mundan meýlekde netijeli ösdürmek üçin birlikdäki işleri dowam etmäge taýýardyklaryny tasdikladylar. Soňra gepleşikler iki ýurdun wekilletleriniň gatnaşmagyna giňişen düzümde dowam etdi. Hormatly prezidentimiz ilki bilen premier minister Anwar Ibrahime ýurdumyza resmi saparlyň gelmek baradaky çakyly kabul eden üçin ýene-de bir gezek minnetdarlygyny bildirip, bu sapara Türkmenistan bilen Malaziýanyň arasynda hyzmatdaşlygy puwturandyrmakda möhüm waka hökümine garaýanyny belledi. Döwletdaşlarymyz Türkmen Malaziýa gatnaşyklarynyň 30 ýylyň gowrak wagt bäri ýygyderlik hemde netijeli ösdürilýänyny, bu döwürde ýokary derejedäki özara saparlaryň dokusynyň amala aşyrylandygyny, hökümetary we puwdagary resmi namalaryň uly toplumyny özüne jemleýän hyzmatdaşlygyň hukuk binýadynyň döredilýänini aýtdy. Hormatly prezidentimiz soňky ýyllarda ýokary derejedäki özara saparlaryň ýygyderlik häsiýetini kanagatlanma bilen bellep, 2024-nji ýylyň dekabr aýynda Malaziýa amala aşan saparyny ýakymly duýgular bilen ýatlaýanlygyny, saparyň dowamyna premier minister Anwar Ibrahim bilen iki taraplyň gatnaşyklary hemde halkara gün tertibine degişli meseleleriň giň toplumynyň ara alyp maslahatdaşlygyny aýtdy we Türkmenistanyň hemde Malaziýanyň ruhy gymmatlyklary, döwletara gatnaşyklaryň filosofiýasy biri-birine ýakyn bolan ýurtlardygyny belledi. Bu gymmatlyklar bir taryhy binýada diýip desurlary medeniýetleri hormatlamaga esaslanýar. Bularyň ähmepi halklarymyzyň arasynda mehirli gatnaşyklary ýoly goýmak üçin binýat bolup hyzmat etdi. İki taraplyň gatnaşyklary hakyky dostluk hemde doganlyk häsiýetini berdi. Üstünlükli, netijeli ykdysady hyzmatdaşlygy, giň insan-perwer gatnaşyklary ýoly goýmaga ýardym berdi diýip döwletdaşlaryna aýtdy we häzirki wagtda Türkmen Malaziýa dialogyny mundan meýlekde giňeltmek hemde hil taýdan baýlaşdyrmak üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny belledi.
Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Malaziýany hakyky dost, ygtybarly hyzmatdaş, dünýä we Fivit siýasatynyň köp meselleri boýunça garaýşlarda pikirde çökümini görýändigini, Malaziýanyň dünýäde ilkinjileriň biri bolup ýurdumyzyň garaşdyrdygyny ikrar eden we onuň bilen diplomatik gatnaşyklary ýoly goýan döwletdigini minnetdarlyk bilen belläp, Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygyny halkary derejesinde ikrar etmekde Malaziýanyň birin gollugyny ýurdumyzda ýokary baka berilýänini aýtdy. Bizim yurtlarımız Birleşen Milletler Guramasının orny hemde awraýny pugtulandyrmagyň bir guramanyň tertipnamasy we halkara hukugynyň ikrar edilen kadary esasyna äqlimumy hemde tewit meselelerini çözmäge işin we kesgitleyici derejede gatnaşmagynyň ýygydyly tarapdarlary bolup durýarlar diýip döwlet başçylygynda aýtdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz Malaziýanyň dünýä geňişliginde Türkmenistany ýurdumyzyň halkara başlangyçlaryny we tekliplerini üýtgüzi gollaýanyny aýdyp, Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy hakynda 1995-nji, 2015-nji we 2025-nji ýyllarda kabul edilen kararnamalaryň tassamalaryny taýýarlamaga Malaziýanyň işin gatnaşanlygyny aýratyn beledi. Şoňlanalykda döwlet başçylygymyz ýa-ni ýakynda, ýagny şu ýylyň 20-nji maýynda Türkmenistanyň öňe süren halkara paragatçylygy, howpsuzlyk we durnukly işini gollamakda hemde berkitmekde beýtaraplyk fiýalatynyň orny we ähmiýetli kararnamany gollanlyk üçin Malaziýa tarapyna minnetdarlyk bildirdi. Belenşäli Malaziýa Birleşen Milletler Guramasynyň energetika howpsuzlygynyň halkara ulug hyzmatdaşlygynyň meseleleri boýunça Türkmenistan tarapyndan öňe süren kararnamalaryň awtordaşy bolup ýygydyly çykyş edýär. Türkmenistan Malaziýa bilen Birleşen Milletler Guramasynda hyzmatdaşlyk pugturandyrmaga birk eýerýär. İş ýüzünde ýödary gollamak we ýurtlarymyz üçin üren möhüm resmi namalary işäp taýýarlamaga birlikde işin gatnaşmagy dowam edýär. Şoňlanalykda döwlet başçylygymyz halkara geňişliginde birlikde işlemegiň möhüm wezipelerini gataryna Günorta Günnogor Aziýa döwletleriniň assosiasiýasyny esaslandyrjy ýurt hemde onuň awraýly agdasy bolan Malaziýa bilen hyzmatdaşlygyň ähmiýetini bellädi. Hemde Malaziýanyň 2025-nji ýylda Günorta Günnogor Aziýa döwletleriniň assosiasiýasyna başçylyk etmeginiň netijelerine ýurdumyzda ýokary baka berilýänini aýtdy. Hormatly prezidentimiz ösüp barýan ýurtlaryň kanuny beýikliklerini, äqlimum çözgütleri kabul edilenine, olara berilen münasip orny we adalatly hukugy goramagy Türkmenistan bilen Malaziýanyň arasyndaky birlikdäki işlerde üren möhüm ugry hükümine kesgitläp, ýurdumyzyň äqlimumy günortanyň ornyny pugtulandyrmak, dialogyň medeniýetini ilerletmek boýunça Malaziýanyň başlangyçlaryny gollaýanyny aýtdy. Bu başlangyçlar Türkmenistanyň daşary ýazatynyň filosofiýasyna we işine doly laýyk gelýär. Ýurdumyzyň dialog paragatçylygyň kepili, üsşarkal paragatçylyk, hormat goýmak dialogynyň medeniýetini tikeltmek ýaly düýpli garaýşlaryna gabat gelýär. Biz halkara hukukçylygyny pugturandyrmak boýunça başlangyçlar ilerletmekde Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ödüş maksatlaryny gazanmagyň maksatnamalaryny birlikde gollamakda Malaziýa bilen asnaşykly hyzmatdaşlyk etmäge taýýardyr. Şeýlekem howa gün tertibi we energetika geçmek, merkezi we Günorta Günnogor Aziýanyň arasynda sewtary dialogyny ösdürmek, Aziýa ikliminde täze ulug logistika gatnaşyklaryny emale getirmäge ýardam bermek boýunça hyzmatdaşlyk etmegi maksat edilýär. Aslan hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerini hyzmatdaşlygyny berkitmek möhüm hemde zerur diýip hasap edýär. Ulgamlaryň medeniýetara dialogy ýoly goýmaga, köni kadrlary hemde garaýşlary ýeňip geçmäge, Aslan hyzmatdaşlyk guramasynyň orny hemde awraýny ýokurlandyrmaga ýardam bermeleri diýip döwlet başçymyz belledi. Hormatly prezidentimiz tewda ykdysady we maýy goýmulganlaryny iki taraplaryň gatnaşyklaryň möhüm ugurlarynyň hataryny belledi. Neftkar pudugy Türkmen Malaziýa hyzmatdaşlygynyň strategik ugry bolup durýar. Şunda Petronas kompaniýasy ýurdumyzyň etaty hyzmatdaşlarynyň biridir. Hormatly prezidentimiz Neftkar pudugyny giň göçerli we uzak möhletli tassamlar durmuşa geçirmek maksady bilen bir näçe möhüm iki taraplaryň resmi namalar taýýarlandygyny we olaryň etatyna Petronas kompaniýasynyň gatnaşmagyna ýakyn wagtda Hazar deňiziniň Türkmen bölegini ulewadarotlaryň täze ýataklaryny öýleşdirmek, şeýlegem Hazaryň geljegi bolan Neftkar toplumlaryna gözlegleri geçirmek boýunça giňerimli işleriň başlanjakdygyny belledi. Şonuň ýaly duşuň başyna ýokary tehnologiýalar, maliýe banak, dokument agaty, ulug we aragatnaşyk, owa we suwgaçylygy, şeher uruşyk ulgamlaryna hyzmatdaşlyk ösdürmek üçin iki ýurdumam uly mümkinçilikleriň bardygy bellenildi. Medeni insan perwer ulgam döwletara gatnaşyklarynyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Belenşäli halklarymyzyň gadymy däpleri we baý taryhy mirasy bar. Bu däpler we miras bilen birek-birek ýakyndan tanışdyrmak, medeniýetleri öýdary baýlaşdyrmaga ýardam berýär. Şoňlanalykda iki ýurtda ýödary medeniýet günleriniň geçirilmeginiň möhüm ähmiýeti bellenildi.
Hormat prezidentimiz bilim we tejribeli hünärmenler taýýarlamak babatda Türkmen Malaziýa hyzmatdaşlygynyň üstünlükli tejribesini aýratyn belläp, ýurtlarymyzyň akademik düzümleriniň arasynda güni gatnaşyklary ýoly goýmagyň we alma alşmalary guramagyň maksady laýyk boljakdygyny aýtdy. Şeýlegem fiýagaçyk ulgamy giň mümkinçilikleri bilen uğurlaryň hataryna bellenildi. Hormat prezidentimiz sözüniň ahyrynda bilet mertebeli mehmanyň şu saparynyň iki taraplaryň gatnaşyklary pogturandyrmaga gönükdirlendigine, bugünkü duşuň bolsa iki döwletiň munyň üçin mundan meýlekde işlemäge taýýardygyny tasdiklaýanlygyna ynany bildirdi. Hemde netijeli hyzmatdaşlyk üçin Premier Minister Anwar Ibrahim'a ýene däwregedek minnetdarlyk bildirip, Malaziýanyň halkyna paragatçylyk, awadançylyk we güllä düşwaradaky arzularyny beýan etdi. Malaziýanyň Premier Ministri bildirilen mehmanteýerlik üçin ýene däwregedek koşalygyny beýan edip, hormatly prezidentimiziň 2024-nji ýylyň dekabr aýynda Malaziýa amala açan saparynyň hemde büýük taryhy saparyň iki ýurduň arasyndaky öýdary bähbiyet hyzmatdaşlygy mundan meýlekde çoňlaşdyrmak üçin täze göz ýetimleri açanlygyny aýdyp, Premier Minister iki taraplaryň gatnaşyklary pogturandyrmagyň we bar bolan mümkinçilikleri giňeltmegiň guraly hökümine hormatly prezidentimiziň ýöňe sürýän parasatly garaýşlarynyň ähmetini belledi. Malaziýanyň Premier Ministri geljek ýylda ýurtlarymyzyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň şanly 35 ýyllygynyň dawaryly ýagdaýda bellenip geçiljekdigini aýdyp, şol geçen döwrüň dowamynda taraplaryň ýödary hyzmatdaşlygy ösdürmekde zerur tagallalary edenliklerini belledi. Çeýlegen Premier Minister hormatly prezidentimiziň Malaziýa amala açan resmi saparynyň çäklerini tögde ykdysadylyk onda Rusanna Petronas kompaniýasy bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça meseleleriň ara alınıp maslahatlaşylandygyny, şonuň ýaly medeni insan perurlugynda gatnaşyklaryň we medeni umumlyklaryň aýratyn ähmetiniň bellenendigini aýtdy. Şoňlanmalykda Malaziýanyň Premier Ministri Türkmen halkynyň beýik ogly akyllar şahyrymyz Mahtumul Pragynyň gymmatly eserleriniň terjime edilmeginiň medeni dialogyň aýdyň nusgasy bolanyny, häzirki wagtda çenni şahyryň ýüzi goly goşgusynyň terjime edilenini aýtdy. Premier Minister Anwar Ibrahim hormatly prezidentimiziň garaşsyz kemişilik beýtarap Türkmenistanyň döwlet başçylygyny halkara giňişligine awraýanyň ýören ýokurydygyny, Türkmenistanyň bolsa strategik taýdan möhüm hyzmatdaşlygyny belledi. Bellenşýäli häzirki wagtda Günorta Günnäger Aziýa döwletleriniň assosiasiýasy bilen Merkezi Aziýanyň arasyndaky tertary hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek boýunça degişli işler alınıp barlýar. Şoňlanmaglykda bir ýolda hyzmatdaşlygy pugturandyrmak üçin utgoşukly hereket etmegiň ähmeti bellenildi. Premier Minister energetika puwdagyna maglumat merkezleriniň işini guramakda we beýlik gurlarda Türkmenistanyň toplan baý we döwrawat tejribesini öwrenmäge Malaziýada uly gyzyklanma bildirilýänini, şeýlegem Petronas kompaniýasy bilen köp ýyllaryň dowamında ýola goýulan hyzmatdaşlyga ýokary baha berilýänini aýtdy. Bilet mertebeli mehmany ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak boýunça bilim ulgamynaky gatnaşyklaryň netijeli hyzmatdaşlygyň aýdyň subutnamasyny aýdyp, Malaziýanyň beýik hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäge taýýardygyny tapyklady. Malaziýanyň Premier Ministri hormatly prezidentimiziň saparynyň dowamynda Malaziýanyň we Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça ýöňe süren teklipleriniň ähmetini bellep, munyň üçin döwlet başlarymyza hoşallyk bildirdi. Häzirki döwürde Malaziýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky öýdary bähbiyet hyzmatdaşlyk ýokary depkinler bilen ösdürilýär. Töwde ykdysady gatnaşyklar we maýy goýum işçiligi bu gatnaşyklaryň ödeni düzýär. Şoňlanmalykda Anwar Ibrahim 1996-njy ýyldan bäri Türkmenistanyna üstünlikli işläp gelýän Petronas kompaniýasynyň alyp barýan işlerine berilýän gollaglar üçin Türkmen tarapyna hoşallygyny beýan edip, bu ýurda hyzmatdaşlygyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginde hormatly prezidentimiziň şahsy gollagyna aýratyn ornuň degişdigini belledi. Töňüň ahyrynda Malaziýanyň Premier Ministri birlikdäki tagallalaryň netijesinde iki ýurduň halklarynyň arasyndaky sarsmaz dostluk köpürleriniň mundan meýlekde pugturandyryljakdygyna bir anan bildirdi. Soňra iki taraplaryň resmi namalary gol çekmek we öýdary alşmak dabarasy boldy. Öýdary alşan resmi namalaryň ataryna Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasy bilen Malaziýanyň Ilymlar Akademiýasynyň arasynda öýdary düşünşmek hakyna ähtnama. Türkmen Howa ýollary döwlet gullugy bilen Malaziýanyň ulug ministrliginiň arasynda öýdary düşünşmek hakyna ähtnama. Türkmenistanyň hökümeti bilen Malaziýanyň hökümetiniň arasynda howa gatnawlary hakyna alalaşyk. Türkmenistanyň hökümeti bilen Malaziýanyň hökümetiniň arasynda diplomatlary taýýarlamak we almy alş-salş babatda hyzmatdaşlyk etmek barada öýdary düşünşmek hakyna ähtnama bar. Şeýlegem Türkmenistanyň Oguzhan adynaky Enjener Tehnologiýalar Universiteti bilen Tenaga Milli Universitetiniň arasynda talip alş-salşygy we mobillik maksatnamasy hakyna alalaşyga
Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutu bilen Tinaga Milli Üniversitetiniň arasynda talip alış çalşygy we mobillik maksatnama hakynda alalaşyga, Türkmenistan Döwlet Energetika Institutu bilen Tinaga Milli Üniversitetiniň arasynda talip alış çalşygy we mobillik maksatnama hakynda alalaşyga gol çeklenigi barada aglan edildi. Soňra hormatly prezidentimiz hemde Malaziýanyň premier ministri dabara gatnaşýanlaryň şowgunly il çarpışmalary bilen resmi saparyň jemleri boýunça bilelikdäki beýannama gol çekdiler. Soňra hormatly prezidentimiz hemde Malaziýanyň premier ministri mitbuat wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň we Malaziýanyň wekiliyetleriniň gepleşikleriniň dowamyna ýödary hyzmatdaşyň ähli urlarynyň hemme taraplaryň ara alyp maslahatlaşylandygyny, hewit we halkara meseleler barada pikir alşylandygyny we garaýşlaryň beýan edilenini aýtdy. Döwlet başlarymyz Premier Minister Anwar Ibrahim bilen töhbetdeşiň doly özara düşünmek, ýokary anlaşmak ýagdaýyna geçendigini aýratyn belläp, gepleşikleriň dowamyna Türkmenistanyň we Malaziýanyň syýasy özara hyzmatdaşlygyna, dünýä giňişligine, iri halkara guramalaryna, gatnaşyklaryna baha berilenini aýtdy. Bellenşäli Türkmenistan we Malaziýa halkara gatnaşyklarynyň adalatly, din hukukly, paragatçylykly we howpsuz ulgamyny emele getirmek ugruna çykyş edýärler. Bizim ýurtlarymyz halkara hukukyny Birleşen Milletler Romasynyň orny berkitmegiň ýerurdugundan ugralýarlar. Şoň bilen baglanykda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň beýtaraplygyny, şeýlegem öňe sürýän halkara başlangyçlaryny üýtgüsiz gollaýanlygy üçin Malaziýanyň hökümetine minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanam öz nowatyna Malaziýanyň netijeli garaýşlaryny gollaýanlygyny we mundan meýlekde gollajakdygyny belledi. Bellenşäli Türkmenistan we Malaziýa neftka podogyna hyzmatdaşygy ösürme we kämilleşdirmegi dowam etdirer. Bir ugurda Petronas kompaniýasy ýurdumyzyň itaat hyzmatdaş hökümine çykyş edýär. Bir kompaniýa bilen hyzmatdaşyk hasy ösürler. Şeýlegem ykdysadyň bir näçe podoklaryna, hyzmatan nasyonalgatda, owagçylygyna, dokma senagatyna hyzmatdaşygy ösürmek barada alalaşyldy. Ýokary tehnologiýalary teň we inženerçilik kooperasiýasy, banyk we maliýe işi, şäherurluk ulgamlary hyzmatdaşyň ilertilýän ugurlaryna goşular diýip hormatly prezidentimiz belledi we Türkmenistanyň hemde Malaziýanyň uly logistika ulgamyna günnäger günmatar ugry boýunça geçerliler döretmekde hyzmatdaşygy hasy ösürjekdigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz medeni ansanperwer ulgamyň hem ösürjekdigini, türkmen taliplerini Malaziýanyň okuw mekdeplerine okutmak babatda hyzmatdaşygyň dowam etdirilejekdigini aýdyp, munyň üçin Premier Minister Anwar Ibrahima minnetdarlyk bildirdi. Akademik we alma alşmalary giňeltmegiň mümkindigini bellenildi. Biziň duşumyz iki ýurdun gatnaşyklarynyň taryhyna öwrenmeküm waka boldy. Onuň jemleri boýunça mümkin iki tarapdan resmi namalaryň toplumyna gol çekildi. Ösüşüm ýoly bilen birlikde öňe gitmäge iki tarapyň taýýardygy tasdiklandy. Biziň dostlugymyz, dogunlugymyz we ýödary beýiklikde hyzmatdaşlygymyz puto syýasy, hukuk, dünýä garaş we ruhy binýady esaslanýar. Bizi taryh, gymmatlyklar, din, paragatçylyga, adalatlygy we insanperwerligi ýerýändigimiz ýakynlaşdyrýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Hemde Malaziýanyň premier ministrine we Malaziýanyň wekiliýetiniň ähli agdalaryna geçirilen netijeli gepleşikler ýurdumyz bilen gatnaşyklary berkitmegi maksat edilýänlikler üçin minnetdarlygyny beýan edip, häzirki döwürde Türkmenistanyň we Malaziýanyň gatnaşyklarynyň birikdigine we ygtybarlydygyna, bir gatnaşyklaryň mundan meýlekde şeýle boljakdygyna bir anan bildirdi. Soňra Malaziýanyň premier ministri köpçülik bilen habar berişdirýärläriniň wekillerine ýüzlenip, hormatly prezidentimiz bilen netijeli gepleşikleriň geçirilenini belledi. Bellenşäli iki taraplyň esasy we köp taraplyň görnüşde ýödary gatnaşyklaryň ösürmegine işiň orna gelýän Türkmenistan halkara giňişligine uly hormat eder. 2024 ýylyň dekabryna Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň Malaziýa amala aşan resmi sapary iki taraplyň hyzmatdaşlygy soňlaşdyrmagy goşant goşdy. Bellenşäli Aziýa ýuwuşman we Merkezi Aziýa sewitleriniň ýurtlarynyň arasynda gatnaşyklary berkitmek ugruna Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň tagallalaryna Malaziýada ýokary baha berilýär. Malaziýa Türkmenistanyň hemişilik beýtaraplyk hukuk ýagdaýyna esaslanyp, halkara giňişliginde öňe sürýän başlangyçlaryny iýligderli gollaýar. Malaziýa Türkmenistanyň başlangyçlary bilen Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasy tarapyndan kabul edilen bir näçe kararnamalaryň awtordaşy bolup çykyş etdi. Malaziýa Türkmenistanyň işegurlugy ösürmäge berýän ünsüni we Malaziýaly işegurlere bildirýän uly önamyna ýokary baha berýär. Malaziýa tehnologiýalary we tejribeleri paýlaşmak, hünärmeler taýýarlamak arkaly döwletara gatnaşyklarynyň ösürmegi ugruna öz tarapyndan tagalla eder. Petronas kompaniýasy bilen iýlikderli ösürýän hyzmatdaşlyk döwletara gatnaşyklarynyň mümkin binýadyny emele getirýär.
Bu gedekki taparın dowamyna ýalňyş energetika pudugyna gadandan alalyjyklar ýödary beýikli hyzmatdaşygy has ösürmäge ýardam eder diýip dostlukly ýurdun premier ministri bellidi. Ulug logistik ulgamy hyzmatdaşyň geljegi uly ugrudur. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistany öndürilýän ölümleriň Aziýa ýoş manifesti ýurtlaryna iýerilmegi boýunça degişli merkezin Malaziýada döredilmegi barada teklifini durumça geçirmek ornuna işler ilerlediler. Birlikdäki hökümetara toparyny döretmek arkaly ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyk ösdürýär. Şeýlegem banyk işi, maglumat tehnologiýalary, maglumat merkezlerini döretmek, halal senagat ýarlyglarda bar bolan tejribeleri öýdary alşar. Ýokary derejeli ýaş hünärmenleri taýýarlamak, dörejilik we almy tejribeleri öýdary alşmak işini hasy ösürmek arkaly geljek üçin hyzmatdaşyň berk binýadyny kemale getirmäge de uly ähmiýet berýär premier ministr aýtdy we ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryň ösdirilmegine berýän ünsi we iýligleri tagallar üçin hormatly prezidentime tüý sürekden hoşallyk bildirip Malaziýanyň öýdary dostlugy berkitmek üçin edilýän tagallarlary goşun koşmaga agrarlydygyny tatyklady. Sonra hormatly prezidentimiň adyndan Malaziýanyň premier ministriniň hormatyna resmi kabul edişlik boldy. Şeýlekem saparynyň çäklerini Malaziýanyň premier ministri Gypçakdaky Türkmenbaşyň ruhy meçidine geldi we bu ýerde Türkmenistanyň ilkinji prezidentini hatyralady. Bunyň özi hyzmatdaş daşary ýurduň başdan tarapyndan Türkmenistany we türkmen halkyna bildirilen uly hormatdyr. Sonra Gypçakdaky meçidde Malaziýanyň premier ministri bir jemlenen jemaat bilen birlikde cuma namazyny okudy.